Salam arkadaşlar. Hava men 2018 yılda Seyit Nazar Seydan'da Türkmen Devlet Moğolçuluk İnstitutu'nun Tebigat Bilimleri ve Matematika Fakültesi'nin Kimya Moğolçuluk bölümünü tamamladım. 5 yıl okudum. Biz okan dövrümüzde 5 yıllık spesialitet bölümü vardı. Ondan sonra Sayet dövrünün tecrübesi yatırılmadı. 5 yıl okudu. Ondan sonra hükman suratda 2 yıl sen Türkmenistan'ın Bilim Ministerliğinin ya da qaysı bir ministerlige berkitilen üniversitet bolsa şol ministerliğinin bölükdiren yerine uğradılan yerine biriktirilen yerinde 2 yıl işlemeli. Ondan soň diplom almana hakkım var. Diýmek, ýokary okuwat okanyndan soň 7 ýyl ömrüni karşylap diplom almaly bolýar. Men 2013-nji ýylda okuwa girdim, 2018-de utardym. Gyzyl diplom bilen, ýöne hakykatyny sereden o diplomyň gyzyl boldygy ýa-da gyzyl bolmadygyň peýdasy da ýok. Adaşar ýurtda aýlanyp görüş. Ondan soň 2 ýyl öz gutaran mektebime muallim edip uğradyldım. Men özüm Lebap vilayatynyň 1-nji ýöreteleşdirilen Zehinler mektebiniň kimya biologiýa bölümini utardym. Şotay muallim bolup uğradyldım we 2 ýyl Şotaýda işledim. Ilki bilen Berdim Muhammedowyň döwründen başlap bilim sistema biraz näýli üýtgedildi. Anadolu'da bilen täjribelenije biraz go üýtgeşiklikler bar diýip aýdyldy da. Ýöne men şu taýda siziň aýdanyňyz bilen alalaşamok. Ol bir maska. Aslında seredilende siyasat üýtgen ok bilim babatda diňe bir rus dilinde aýdyşýal maska goýuldy. Misal üçin howa elbetde daşyndan seretseň bilim sistemasy 9 ýyllykdan 10 ýyla galdyryldy, ondan 10 ýyl, häzir 12 ýa geçirildi. Ýöne bir zat üns bermeli. Hormatly arkadaşyň bilim ulgamynda östürmek şygarynyň aslında mekteplere täze sapaklar girizildi. Onu da bir özgörüşlikleriň, gowluklaryň alamaty ýaly görkezjek bolýar. Ýöne onuň aňyrsynda näýli bilim babatdaky siýasatyň ýatandygyny men bir düşündirip bereyim. Mektep okuwçy bir hepdeniň dowamında 36 saatdan kän sapak okumany haky. 36 saatin daşyndan çykyp bilen ok. Meselem, täze sapak girizilse, başga bir sapak aýrylmaly bolýar. Misal üçin, 2015-nji ýyla çendi 10-njy sınıf okuwçylar hepde 3 saat kimya sapagyny okuýardylar. Häzir 10-njy sınıf okuwçylar kimya sapagyny ýöreteleşdirilmedik okuwçylar kimya sapagyny hepde bir sapak okuýar. Tamam şeýle depter ýaly. Sebebi näme? Onuň ýerine bolar bolsa sapaklar girizildi. Elbette bolar bolugsyz diýmekliginiň biraz kemsitme ýalan bolmaly mümkin. Ýöne şeýle sapaklar girildi. O sapaklaryň ählisini birleşdirip bir sapak edip okudyk bolýar. Özüň alyp barmak medeniýeti, jemgyýet öwrenişi ýene bir puwdaga girizildi. Matematika sapaklar kemeldildi, fizika sapaklar kemeldildi, tahkik we tebiğe uğurlar kemeldildi. Türkmen dili sapaklar kemeldildi, tarih sapaklar kemeldildi. Ornuна diňe häzirki türkmençilik onuň aňarsynda prezidentiň propagandasyny ýöretýän sapaklar girizildi. Diýmek, sen onu 10 ýyl et, 11 ýyl et, 12 ýyl et dep aly ýok. Ikinciden 10 ýyllykdan 11 ýyllyga geçmekliginiň aňarsynda ýene näme ýatyr? 11 ýyllyga geçileni bilenen bar edilen zat öňkü 10 ýyllyk okuw sistemasynda kitaplar iki bölündü diýmek. Meselem 10 ýyllyk okuw döwründen 11 ýyllyga geçende täze kitaplar çap edildi. 10-njy klassda öňkü kitabyň ýarymyny okuýar, 11-nji sınıfda ikinji ýarymyny. Üýtgeşik ýeri ýok. Detallar barada biraz gurrun berýände, şu bilim sistemasynyň ýok edilmegi şu detallarda görkezsen pas hem aýdyn suratlandyryp bolýar-da şu detallar barada gurrun etsen. Ondan başga üýtgeşik ýeri muallimlaryň işinde. Muallimlaryň häzirki döwürde muallimiň bilimini, muallimiň sapagy öwrediljilik pedagogik ukyplaryny seretmän diňe bürokratik elementlere seretýärler. Ökman suratda muallimende konspekt bolmaly ýa-da jurnal doldurulmaly. Sapagyň meselem 45 minut bolýan bolsa 45 minut böleklere bölünýär, şoň 3 minut ökman suratda siýasata üns bermeli. Senin ýanynda konspektiň bolmasa, barlakçy gelse sen ştraf ýazyp gitdi. Ol konspekt muallima gereken bolmam mümkin, gerek dälim bolmam. Meselem maňa konspekt gerek-de. Men okudan döwrümde maňa konspekt gerek-de. Sebäbi şeýle bir sapaklar geçilýärdi, panorama sapaklary. Panorama sapak diýilende islendik bir muallim tutup, meselem baş bilim müdirliginden gelip, "San üçin Gurbanow beýim berdi, sen şu gün falança mekdebe gidip panorama sapagyny bermeli" diýilende, islendik bir sınıfa girip, islendik bir temadan sapak bermelisin. Olan konspekt hükman däl, ol muallimiň bilim başarynyna seredilýär. Biraz muallimlaryň bürokratik işleri köp öldürdi. Üstesine de çäreler diýä, bashy, durmuş haladasy bilen bilimiň hili peseldildi. Gysaçarak aýdylsak, hem de Türkmenistanda iň bir erwet ýagdaýyň biri olimpiadadaky diskriminasiýa. Näme üçin men diskriminasiýa kemsitme diýip aýtdym? Näçe ýyllaryň dowamında 6-njy asyryň 6-njy zehinleri adly ders bärsleşigi geçirilýär. Ders bärsleşikler gumanitar gur boýunça
Takyk ugur boýunça hem de tebii ugurlar boýunça därsleşikler geçirilýär diýişlikde özüniň etapkyrlary bar. Şäher diýdi, etrap, vilayet, döwlet derejesinde. Gynansak da takyk we tebii ugurlara degişli därsleşikler geçirilende okuwçylar bölünýärler mektepler. Meselem takyk ugurlar aýratyn gir ýasapdy, aýratyn gatnaşýarlar. Ýöreteleşen mektebiňkiler, orta mektebiňkiler aýratyn gatnaşýar. O diýmekläme meselem ýöreteleşdirilen mektepler göni vilayata gatnaşýarlar, döwlete çykýarlar, döwletde de öz aralarynda ýaryşýarlar. Diňe ýöreteleşdirilen mektebiň okuwçylary halkara derejesindäki bäsleşiklere gatnaşmaga haky bar. Onuň amaňarsynda Aşgabatyň mektepleri ýatyr, Saparmurat Atanşyn ýazyp atyndaky Zekili mektep mugallimleri ýatyr. Olaryň özüniň mafiýasy bar içinde. O ýerdäki korrupsiýa ýatyr, olar barada gurrun etsen gurrunlary bolup bermeli. Bu ýerde ýan sen ýöreteleşdirilen, sen orta mektep. Orta mektebiň okuwçynyň haky ýok. Ýöreteleşdirilen haky bar. Biz bilişimiz ýer ýöreteleşdirilen mekteplerde elbetde belli bir derejede biraz ganimat okuw bilim berilýär. Ýöne ol mekteplere esasan da sosial tarapdan ýokary gatlaga wekillen çağlar girýär. Hususan da men 2013-nji ýylda şol ýöreteleşdirilen mektebe giren döwründe bizim sınıfta öz güjüne giren, ekzamen tapşyryp öz güjüne giren gary 20% okuwçy bar. Onu 2013-nji ýylyň gurrunda. Ol bir tarapy. Ruhnama meselesine biraz gaýdyp gelsek. Niýazow 2006-njy ýylda ýok boldy. Men şo döwür 10 ýaşymdadym. Ýöne bir zat üns çekesim gelýär. Men şo TikTok kanalynda da biraz aýdyp geçdim. Biz hem ruhnama döwrüniň mesele näme üçin? Sebäbi men 10 ýyllyk mektepde oturdum. 10 ýyllyk 10-njy synpda çenli men mektepde ruhnama okudum. 10-njy synpda çenli 2013-nji ýyla çenli. Ol bir. Men institutda okuwa tapşyran wagtymda men ruhnamadan ekzamen tapşyrmak bolýardy. 2013-nji ýyldan soň ruhnama ýatyryldy. Diýmek, şol ýazyp ölenden soň 10 ýyl ruhnama propagandasy bardy. Ruhnama ideologiýasy ýatmady. Diýmek, ýazyp öldü, ýöne şol zaşirmedi politehnologiýa üýtgedilmedi. Politehnologiýa üýtgedilmedi. Adamlaryň beýnisine täsir etmek, şol rejima bagly, rejima tabyn bolan aňyty ösmedik täze nesilderiň kemala gelmegine saklamaklyk polynamy syýasat alyp baryldy. Ol bir tarapy bar. Ýokary okuw jaýlaryna gelsek, şu gije gündüz men Seýitnazar Seýdandag Türkmen Döwlet Moňçylyk instituty barada görýänçe Himiýa kafedrasynda kompetentni şol himiýadan başa çykýan mugallimlaryň sany gaty az. Hatda başga bir önümçilik edarelerinde laborant bolup işlen ýa-da bütün ömrüni diňe mektep derejesindäki himiýany okudan mugallimler institutda alınýar. Olaryň esasy maksady senin bilim derejeň däl, senin okudyp biliş derejeň däl, pedagog okuýun däl. Sen diňe sistema loýal adam bol. Bar maksady şol. Maddi üçünçülük ýok. Misal üçin sen gowrak bir spesialist ýetirjek bolsaň, misal üçin Ilmlar Akademiýasynyň Himiýa institutunyň resmi saýtyna girip görsek, şu taýda bir 3,5 saat ýazylan. Biz aýtdy biz diýe ekologiýa bilen meşgullanýarys, diýe dürli himki maddalaryň analizi bilen meşgullanýarys diýe soň bir ýöne kejerak bir ustanowkalaryň suratlaryny özden näl diýsen bir bolar bolmaz öýdip adamlar düşünmeýär diýip ustanowkalar alyp çatan olup surata düşürüp onu yalan näme propaganda hökmünde ortaga goýýarlar. Etýän işi ýok. Näme üçin? Sebäbi şol ugurdan başy çykýan adam ýok. Sapaklar okudylar onu. Düýünden sapaklar okudylar onu. Onu hemmemiz bilýäris. Stalyklar kärelere gatnaýarlar. Güçli dress code sistemasy bar. Komendant sagady bar institutlarda. Hususan da şu wagt Türkmen Döwlet Moňçylyk institutunda gişlik saat 19:00'dan soň umumy ýaşaş jaýynda ýaşaýan taliplara daşyryk çykmana goýanoklar. Ýa-da daň bilen gündik saat 8:00'dan gije galyp hatara durmasaň gulluk tapýal postроение diýerler, saňa arzu ýazdyryp ýatyrlar garaz. Turma öwrüldi. Egerde sanasak sana bermeli. Ýöne şu sistemadan nädip bir nälirak bir koşan koşup bolýar-da. Egerde sen ýurdun bilim sistemasyny östirjek bolsaň, bilim ulgamyna kreativ adamlar gerek. Kreativ pikirlenip bilýän, konstruktiw pikirlenip bilýän, ýagny şol kritik pikirlenip bilýän adamlar gerek. Onun ýaly aňly düşünjeli, onun ýaly dünýä garaşly adamlaryň diňe erkin jemgyýetde kemaly. Şonuň üçin gysgaça bir aştaýda şo barada aýdyp geçesim gelýär. Erkin jemgyýet bu bir adama erkinlik dörende özüniň islan uguny saýlap seçip, şol ugudan ösmeklik bilen häzirki döwre gawat gelýän bir gerekli adam bolup ýetişýär. Konkurentde sposobny diýilýär, bäsleşlige munasyp bolup diýen adam bolup ýetişýär. We özüniň kreativ pikirlenmesi bilen özüniň etýän döredijilik diýilende diňe bir sungat däl. Meselem aýdaly men Ilmlar Akademiýasynda baryp, meselem ýağ önümçiliginiň
rafinasiyasyndaky alüminium oksidlerinin katalizatorlarynyň üstünde bir täze açyş etsem benim döredijligim bolýar. Meniň kreativ pikirlenmem bolýar. Alan ılymyny bilip. Ýa şonuň netijesinde gazananlaryň Türkmenistanyň ykdysadyýatyna täsir etdi. Jemgyýetiň ösmegine täsir etdi. Bu bir progress. Ýöne häzir Türkmenistanda dymışlyk, rus dilinde aýtsak zastoy. Näme üçin edilýär? Bu bir diktaturanyň esas elementlerinden biri. Sebäbi men öňümken aýdyp geçýärdim. Şol Mertnananyň Güney Afrika Respublikasynyň universitetinde ýazyk dur. Eger desen bir millet ýok etjek bolsaň, onuň diňe bilim sistemasy ýok edäýmeli diýýär. Şonuň üçin men şol aýtjak bolýan zadym Berdimuhamedowlar häzir başar ýurt guramalary dünýä jemgyýetçiliginde özüni görkezmek üçin anha biz balon sistemasyna giýildik. Anha bizde magistratura bar, anha bizde aspirantura bar, anha bizde bakalavriat diýdi. Ýene näme? Soň çiwning programmalara gatnaşan bolýarlar, dürli stipendiýalar. Barysy da ýalan. Onuň içinde ýektük bir adaryonly, bir zehinli, bir ikisany çykaýsa sistema onuň özüniň propagandasy, özüniň hyzmatkar hökmünde ulanýar. Aslında çüýrük intelligensiýa basylyp ýatyryldy. Inanulum Muhammed Hanamow bilýändir. Niýazow döwründe ýöri şo döwür men taryha seretdim de Türkmenistan taryhyna, postsovet ýurdunyň häzirki diktaturalarının taryhyna seretsem, şol Sovet döwrü ýyklandy. Yurtdan ilkinci çıkıp giden adamlar bu intelligensiya. Bilim adamları boldy. Başarlyk adamlar. Sebäbi rus dilinde aýdylýar, ol etnisiyet nasi. Milletin bir nämetde bir güneşi. Olaram ortak atlygan bilimli adam, olar hemişe özüni erkin duýýar. Diktatura erkinlik gerekdir. Sebäbi hemmemizin bilýäs, Berdimuhamedowlar Türkmenistany özüniň şahsy bir biznes sentrine öwürdi. Klany hemme ýere eline basyp aldy. Olara şol ýeriň aşagyndaky baýlyklar gerek. Ýöne Meştaýda diktatura ýüzlenesin gelýär. Bolýar diýil diktatura, bolýar Berdimuhamedowyň rejimi. Sen baýajak, sen ogurlajak, sen doýuňok, sen açgöz. Bilýän. Ýöne sen biziňki ýaly, ildeşlerimiz ýaly adamlaryň bilim sistemasyna goşanıp bolsaň, Russiýa. Näme diýseňem bize teredende şonuň bilim sistemasy bolýar. Kreativ adamlar seni ýurduňa diňe bir gaz ýa-da neftin ingesinde oturan bir narkomaniýal etmän şonu belli bir derejede öňe sürýär, ýurduna giýdirjek. Ýöne sen onu edeňok, sebäbi sen Berdimuhamedow kompleks, ol diňe kompleksi bar, ol diňe özü ökde, özü bilimli, özü ylymlar akademiýasy, näçe san medallar, zatlary bar. Ol bir gülki. Sağ ol.